Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günölü gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. 8 martda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun gelin gyýdlaryny Halkara Denanlar güni bilen gutlady we bu sene münasibetli welayet merkezlerinde hemde Aşgabatda dürli dawaralar geçirilip 8 we ondan da köp çagaly enelere eni mehri atly orden we döwrebap jaýlar gowşuruldy. Mundan bir gün öň, ýagny 7 martda Türkmen lideri 8 we ondan da köp çagany dünýä indiren hemde terbiýelep ýetişdiren eneleriň ýüzleçesine ene mehri diýen hormatly ady dakmak hakyndaky permana gol çekdi. 8 martda Türkmenistan gazetinde çap edilen maglumata görä, şeýle ad denanlaryň 223 sanasyna dakylyp olaryň 184 sanasy öý hojalykçy denandary. Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň habarynda aýdylmagyna görä, ýurdun Ahal, Mary, Lewap, Daşowut, Balkan welaýetlerinde we Aşgabat şäherine geçirilen bayramçylyk dawaralarynda bu ad dakylan enelere eni mehri atly orden gowşuruldy. Şeýle-de habarda köp çagaly maşgallary döwrebap öýleriň açarlarynyň gowşurulandygy hem aýdylýar. Ýöne bu jaýlaryň 8 we ondan da köp çagany dünýä indiren eneleriň ählisine berilendi ýa-da berilmeýändigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesiniň bellemegine görä Berdimuhammedowyň häkimiýet başyna gelmegi bilen enelere we çagalara berilýän üns garaşsyzlygyň başga ýyllaryndaky garandy biraz ýokurlandy. Ýurtda çagalar üçin berilýän kömek pullary dikeldildi. Işleýän eneleriň çagasy 3 ýaşaýança işlemedik ýyllary iş stajyna girdilmeli edildi. Biraz soň bolsa eni mehri diýen hormatly ad döredildi. 2008-nji ýylda Prezident Berdimuhammedow tarapyndan esaslandyrylan eni mehri diýen hormatly ad dakylan enelere iň pes aýlygyň 10 essesi möçberinde pul sylygy hem berilýär. Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda bu hormatly ada münasip bolan eneleriň jaý bilen üçünçligi köp çagaly enelere medisina kömegini bermek ýaly bir topar ýeňillik we kömek gözeňinde tutulýar. Emma yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi ýokurda agdalan pul sowadynyň we medisina kömeginiň diňe bir gezeklik gözeňinde tutulandygyna, şeýle-de ýaşaýyş jaýlarynyň hem köp çagaly eneleriň ählisine gowşurulmaýandygyny aýdýarlar. Aşgabatda we regionlarda, hususan da Daşowut welaýetinde 8 ýa-da ondan da köp çagaly maşgallaryň ençemesi 2-3 otogly jaýlarda mydar edip ýaşaýarlar. Galyberse de olary döwlet tarapyndan beýleki enelerden tapawatlykda goşmaça mali kömegi hem berilmeýär. Şol denanlaryň aglabasy öý hojalykçy. Onsoň şol maşgallaryň aglabasynda 10 adamyň eklenji bir adamyň, ýagny çagalyryň kakasynyň girdejesine garaşly bolýar. Bu bolsa olaryň gün güzeranyny aýlamakda hassa kynçylyklary duçar bolmagyna sebäp bolýar diýip Azatlyk Radiosynyň welaýetlere ýygy-ýygydan sapar edýän Aşgabatdaky habarçysynyň biri anonim şertde gürrüň berdi. Mundan öň Berdimuhammedow 8 mart bayramçylygy münasibetli ýurdun aýal gyýdlaryna öz adyndan pul sowadyny bermek hakyndaky karara gol çekipdi. 27 fevralda Türkmenistanyň prezidenti manadyň hümmetiniň nähil ütgeýändigine garamadan 8 ýyllap 40 manat derejesinde saklanyp gelýän pul sowadyny şu ýyl 60 manada ýetirdi.